Gideli geýin Gülnäzim diýdi. Toý diýen zat toýdur, göwnüň açylar. Oň dilinden munuň ýaly hoş sözler ýalňyşlykdan beri çykypmydylar. Şo mahala çenli Gülnäzim däl-de, gowy tutulanda Agyzdy adym, erbet adam birden şeýdip ýumşanda birhili ejizlär ekeni adam. Käbir adam gaýta üstüne sürýä, men weli şo zady oňarmaýadym. Erbet adamlaň hem gowy bolmagy dilegler içinde baş dilegimdi, ýer ýüzünde meni ýaşadyp ýören adamlara edýän ýagşylygymdy. Adam bir-birine kömek etmeli, adam bir-birine etmeli ynam, şol ynam, şol kömek bolmasa sende meniň bakyp ýören düýämsiň senem. Adam diýen zatda şo zat bolmasa, goşa ýumrugymy düwerdim käte, özümem entek biakyl weli bular mençe-de ýok diýerdim käte. Egrileriň görejine seredip, egrisine egri diýip aýdardym, gowulyk ugruna çala yş berse, yşyň soňy yşyk bolar öýderdim. Şu gün gelnejemiň gözlerinde-de gördüm ynha şonuň ýaly bir yşy, samsyk däldir ýalňyşyna düşünen, samsyk şoldur, kim duýmasa ýalňyşyn. Emma ýalňyşlygam her hili bolýar, olaryň üçüsi meň üçin tanyş, olaryň elhenji, jenaýat ýalňyş, yz ýany gadagan, hem mümkin ýalňyş. Meselemki, ynha tüňňüň ýalňyşy, şeýle ýalňyşlaryň iň elhenjinden, bilgeşlinden aýagyny döwenini eşiden bar onuň öz ejesinden. Aýbölegiň ýalňyşlygy haýsyndan, birinjisindenmi, ikinjisinden, jogabym nagtdyr soralsa menden. Onuň ýalňyşyny ikirjinlenmän, tüňňüň ýalňyşyna ýoldaş ederdim, emma näme üçindir onuň günäsin ikinji topara goşýanam gördüm, Üçünji topara goşýanam gördüm. Söwer ýary halkyň namysy üçin ýüregini oka berip barýarkan, şonuň gorap ýören aryny-namysyny haýyr mümkin bolýarka. Ynha gelnejemiň ýalňyşy weli, mümkin topardandy, düzeljek zatdy. Şu gün maňa azar bermesini goýsa, şu gün ähli ýalygyndan azatdy. Ynha şu gün gülüp bakdy gelnejem. Ynha şu gün çytyk gaşy ýazyldy. Göýäki diýersiň on barmagyma on ýüzük düzüldi, gaşy gyzyldy. Indi meniň üçin dünýe gözeldi. Hoş sözüň güýjüne haýran men haýran. Diňe men däl, oňa ýylan hem haýran. Toý toýla, keýpden çyk, göwnüň açylsyn sözlerini müň gezek gaýtalap barýan. Gelnejem yzymda, menem öňünde, goltugymda ýyljak pişmeli saçak, gurt guýusyna baryp düşmeli saçak. Ýakyp-gowrup barýan ot ýaly çäge güwräp barýar göýä salkyn sallançak. Kyrkynjy depeden aňryk geçemde, seleňläp göründi üç öýli guýy, seleňläp görnen üçüň içinde has seleňdi tylla gelinleň öýi. Ol öýi Ýerbentden kerpiç getirip, täzeräk salyndy tuwa ejeler, kerpijin äberip çopan gelinler, kerpijin örüpdi çopan gojalar. Öýüni başgalap gaýyn öýünden, ak tamda edipdik tylla gelnimiz, tylla biziň han guýly gyzymyz, tylla biziň gurt guýly gelnimiz. Ne beýle ümsümlik, girdik işikden, bir seretsek ne tylla bar ne kümüş, gaýtarjylar bu gün ýetişmändirler, Tylla gelin ertir gaýdyp geljekmiş. Sadyk joram bilen çäýnegimizi alyp, geçdik o tarapky çolaja tama, iki joraň başy çatylan ýerde gürrüňe gutarma bolýamy näme? Uruşdan, söýgüden gürrüň edişip, içimiz döküşdik öýläne çenli, bu gije bu ýerde bolmajak bolsak, indi ýetip geldi, gaýtmaňam çeni. Ýatyp gidiň, ýarym güne ýaryş ýok. Dyzlaryna çöküp ýalbardy olar, Birimiz düýäniň yzyndan gitsek, birimize ýatyp gitmegem bolar. Sen oturyber, men giderin, Gülnäzim. Gelnejem düýeleň yzyndan gitdi. Gygyranda ýary gijäň horazy Gülnäz eý-waý diýip özünden gitdi. O tamda eşdildi gaýçynyň sesi. Bu tamda bir kürte indi başymdan. Aýlap-aýlap ýaňky inen kürtäni inderdim men indireniň başyndan. Waý eje jan, joram jana zat diýmäň, onuň söýýäni bar. Topuldy joram, emma weli dem salymyň içinde joramdan bir öýlük açyldy ara. Ilim-günüm ýetiň meniň dadyma, dadym diňlemedi üç öýli guýy, nädip olar meň dadymy diňlesin, Öýleň üçüsi-de şolaryň öýi. Hemme pyrryldaga indi düşündim, ine gerek bolsa tyllanyň toýy. Indi sypdyrsaňyz işimiz gaýdar, diýip pyşyrdady nikahçy goja, gyz haky ýoga-da öz dili bilen men göwneýän diýmez Towakgül eje. Iň gowusy bular galsyn bileje. Ýene-de başym. Ýene-de aýlanyp zyňyldy kürte, ortadaky çyraň üstüne düşüp şaman ody ýaly lowlady orta. Kürteçi bir ýerden, äri bir ýerden, nikaçy bir ýerden orta topuldy, lowlap başlan şaman odunyň üsti dem salymda keçe bilen ýapyldy. Özüň gora, özüň gora Alla jan, ýene-de bir gara çyra ýakyldy. Bolşuňyz şu bolsa Alla gorarmy, böküp durdy dişi aňňalak ýigit, ha aňňalak bolsun ha-da çaňňalak, wah köpräk bolsun şoň ýalak ýigit. Ozalam müň gezek diýdim men size, özüm saýlap özüm öýlenjek diýip, dişini çalgylady öýlenjek ýigit. Häzir biziň üçin ganyn döküp ýör bu oturan gyza öýlenjek ýigit. Siz bolsa aldawa saldyňyz muny, munam, menem, dyrdy ol daşary, emma hyrsyz atasynyň elinde şatyrdady ýaňky ýigidiň goşary. Doýduk 40 muňuny gurt edenden soň, sen muny sypdyrr öýtmegin diri, bir gyzy gujagyňa dykylandan soň indikiň Heleýiň biri. Diýip-de duruguna bir şapbat çalyp, ogluny üstüme südürläp itdi. Ýigit meň üstüme gaýtmajak bolup, bir garyş beýlämden büdräp gitdi. Tigirlenip gitdi pyşbaga çäýnek, düňderildi içi ýarmaly soky, Senden erkek bormy diýmäýin diýsem, şarkyldap daşyndan ýapyldy gapy. Ýene-de topuldym işige tarap, onýança daşyndan saldylar gulpy. Menden ýaňa arkaýyn bol Gülnäz gyz, ýigit bir bökende alkymyma geldi, kime garaşýanyň, kimi söýýäniň maňa özüňdenem beterräk belli. Egnimiň üstünde şu kelle durka, men saňa barmagymam batyryp bilmen, öz söwer dostumyň söýgülisini alyp bu öýde gaýşarylyp oturyp bilmen. Ondan soň özüme men erkek diýip, bu akja syrdagy göterip bilmen. Eziz Çerkes seniň söýgüliň bolsa, Geldiguşanam ha doganyň Gülnäz. Dostuna wepadar beýle ýigidiň aýagynyň astyna togalan gülnäz. Kellesi bigelşik maňlaýlak oglan, göýä gözlerime perişdä döndi, iki alyn dişi aňňalak oglan, agzy lagly-göwher kümüşlä döndi. Orta arada şaman odun ýakamda, howany aňkadan nebitiň ysy, birdenkä gül ysyna öwrülip şol ysa goşuldy ýigidiň ysy. Onda men gideýin, topuldym gapa, rugsat bolsa barmaşyma depjekdim, bir gapyjyk dagy näme ýanymda her dikesini gulak ýaly etjekdim. Bolmanda-da el urulty şeýtjekdim. Durdy Gülnäz, ýigit meni saklady, üstünden towusy dökülen çaýyň, seni hopba edip äkitmäge-de doganyň häziriň özünde taýyn. Ýöne Gülnäz entek azajyk otur, oýlanyşyp göreli başga bir taýyn. Aýbogdaşyny urup jaýlaşdy geldi. Oturýaň otur, menem oturdym. Göni gorkan adam özüňe belli, henizem azajyk howatyrlydym. Diýdi ol, Öýüňize äkitsem seni, ýene bir gün tora salar gelnejeň, manadyňy ýene sanar kyrkdan, haladyňy ýene sanar elliden. Urşuň dawaň bolsa entek-entekler, haçan gutarjagy belli däl uýam, ondan bärde ýene birine çatsa, hemme duşjak ýigit geldi däl uýam. Ahyrsoňam ýary gijäň içinde arkamdan itilip atyldym oda, çatyldym şol öýde oturan zada. Näme-näme, elimdäki gülleri mynçganymy duýmandyryn şo wagt. Rahat oturybersek, şolam bir ýoldur. Dogan okaşsaňam taýyn men taýyn, gapy ýykyşsaňam taýyn men taýyn, sen meniň doganym şu günden beýläk haýsysyny saýlasaň men şoňa kaýyl. Ine gözel göwnüň iki çatyryk. Bir dawaly birem dawasyz ýol bar. Ýöne weli dawasyzyny saýlasaň bir aýdan soň gelip özleri ýalbar. Hut özleri seni düýä mündürip, hut özleri gaýtararlar yzyňa. Ine onsoň näçe ýyllap garaşsaň garaşyber uýam öz eziziňe. Häziriň özünde ezize bolsa ýazaly şeýle Şükli haty Ýazlyk geldi bile daňdana çenli gelşiksiz zat hakda gelşikli haty. Şunuň ýaly jaý ýerine düşende gelşiksiz zatlaram gelşikli gaty. Dogrudy, gapydan çykaýamda-da, ýaňky gazabyna düşjegim hakdy, ol gazapdan aman sypaýamda-da ýene bir gazaba duşjagym hakdy. Mekirleri özündenem beterräk mekirlige salyp ýeňmek boljakdy. Şol bir aýda biziň bolşumyz ýaly, bolup bilmez dogan bilen doganam, ýene aýdýan, Gülnäz, beýle doganyň tä ölýänçäň aýagyna toňular. Köpräk dogulsyn şoň ýaly oglan. Emma käbir oglan başga biriniň söýen gyzyny satyn alyp mal bile, ertir ýene adam eşigini geýip ýöräp barýa seň bile bir ýol bile. Şo tetelli oglany hem gyzy hem öz ýanymdan deň görýärin nol bile. Olarda ne ýürek ne-de öýken bar, ikisi-de diňe täleýiň guly.